Mihman duşmagy döredilen mümkinçiligi üçin hoşalygyny beýan edip, Yaponiýanyň işi toparlarynyň amatly maýy goýum ýagdaýy işlemek üçin ähli berүү şertleri döredilen türkmen madaryny iş alyp barmagy uly gyzyklanma bildirýänliklerini bellädi. Döwlet başçylary işe ury mährini beräklep, Türkmenistan bilen Yaponiýanyň arasynda gatnaşyklaryň uzak möhletliğin strategiýasy eýdigini hemde hem işe ýödary hormat goýmagy we birik bir gollug görmäge esaslanýanyny bellädi. Hormat prezidentime de şu ýylyň aprel aýynda Yaponiýa bilen saparynyň dowamyny ýokary derejede gepleşikleriň geçirilendigini we möhüm araşyklaryň gazanlanyny belläp, saparyň çäklerini Hirayuki Tsubai bilen duşuşygyny ýakymly duýgular bilen ýatlaýanyny aýtdy. Şeýle hem döwlet başçylary saparyň çäklerini ýurdumyň wekiliýetiniň Expo 2025 bütün dünýä sergisine gatnaşanyny aýdyp, sergide ilkinji bolup Türkmenistanyň milli gününiň hemde pavilyonynyň açyş tawrasynyň geçirilendigini kanagatlanma bilen bellädi. Hirayuki Tsubai, hormaty prezidenti bilen taparynyň dowamyny Yaponiýanyň işi toparlarynyň wekilleri bilen duşuşygyny beýan eden teklipleriniň we başlangyçlarynyň ähmetini belläp, häzirki wagtda bu teklipleri durmuşa geçirmäge girişlendigini aýtdy. Ýödary bähmetli iki tarapyň hyzmatdaşyň häzirki ýagdaýy we ony ösdürmegiň geljegi barada pikir alşmaň başlygyna iki ýurdun ykdysady mümkinçiliklerini durmuşa geçirmekde Yapon kompaniýalarynyň uly goşandy bellenildi. Döwlet başçylary iri Yapon kompaniýalarynyň ýurdumyň gaz we him ýetenagatyna tasamalary amala aşyrýanlyklaryny aýdyp, Türkmenistanyň döredilen amatly şertlere hata barmak bilen ýola goýulan netijeli hyzmatdaşlygy täze gurlar boýunça ösdürmek üçin mümkinçilikleriň bardygyny bellädi. Şunun bilen baglykda bu ýurda gatnaşyklary ösdürmekde Türkmen Yapon ykdysady hyzmatdaşlyk komitetiniň alyp barýan işiniň ähmeti bellenildi. Hormatly prezidentimiz Itoç kompaniýasynyň ýurdumyzda bir näçe iri taslamalaryň gurulşygyna gatnaşanyny belläp, bu kompaniýa bilen hyzmatdaşlygy geljekde de ösdürmäge taýýardygyny beýan etdi. İşe görä Türkmenistanyň daşy ýurt kompaniýalaryna netijeli işlemäge döredilen hemme taraplaryň amatly şertler üçin hormatly prezidentime de hoşallyk bildirip, ýolbaşy diýen kompaniýasynyň ýurdumyz bilen ýola goýulan hyzmatdaşlyga ýokary baha berýänini bellädi. Duşuň ahyryna hormatly prezidentimiz Yapon kompaniýalarynyň ýurdumyzda durmuşa geçirýän işleriniň Türkmenistan bilen Yaponiýanyň arasyndaky dostluk gatnaşyklary pogtalandyrmaga goşunt goşýanyny belläp, işe görä mundan meýlekde üstünlikleri arzuw etdi. Hormatly prezidentimiz bilen bolan duşuşdan soňra Mihman habarçylarymyza şeýle görünmerdi.